Türkmenistanyň adam hukuklary we ixtiyarly wekiliniň ilkinji hatawaty çap edildi. 8 babdan ibaret hatawat adam hukuklary we milli kanunlarda göz öňünde tutulan düzgünleri we hatawat berilýän döwürde edilen işleriň hem raýatlaryň gözlenmeleriniň analizini öz içine alýar diýilip resmi maglumatlarda bellenýär. Milli metbuatda çap edilen hatawatyň doly görnüşinde ýurdun milli kanunlarynda we ýurdun öz üstüne alan halkara borçnamalarynda göz öňünde tutulan sosialykda täze medeni, grajdan we siýasy hukuklar sanalyp geçilýär. Türkmenistanyň taryhynda adam hukuklary we ixtiyarly wekiliniň ombudsmeniň wezipesi 2017-nji ýylyň başynda ombudsmen hakyndaky kanunyň güýje girmegi bilen döredildi. 2017-nji ýylyň 20-nji martynda bu wezipe parlamentiň deputaty Ýazdursun Gurban Nadarowa bellendi. Resmi hatawata görä ombudsmeniň aparaty döräli bäri 2017-nji ýylyň aprel we dekabr aralygynda jemi 439 ýüzlenme edilipdir. Olardan 254 sany ýazmaça we 185 sany dil üstü bilen arz gowşupdyr. 90 sany ýüzlenme boýunça degişli döwlet edaralarynyň kömegi bilen hukuklary goramak üçin kanuny serişdeler barada düşündürüş berilip 25 sanaty kanagatlandyrylypdyr. Ombudsmeniň hatawatynyň çap edilmegi Türkmenistanda raýatlaryň hereket azatlygy, söz we informasiýa almak boýunça hukuklarynyň köpçülikligiň depelenmegi bilen bagly wakalara gabat geldi. Soňky aýlarda Azatlyk radiosyna Türkmenistanlylaryň ýurdun daşyna çykmagyna häkimetler tarapyndan pädgel berilmegine degişli onlarça waka ma'lum boldy. Şol sanda käbir ýagdaýlar betbagtçylykly hadisa öwrüldi. Käbir pursatlarda açyk protest döredi. Türkmenistanda jurnalistlere we maglumat almak azatlygyna basyş hem güýçli bolmagynda galýar. Azatlyk radiosynyň habarçylaryna we dinleýijilerine gysyş görkezilýär. 9-njy ýylda Azatlyk radiosynyň habarçysy Sultana Çylowa fiziki hüjüm edildi. Mundan öň Sultana Çylowa ýurdun baş prokuraturasyna kanun goraýjy we sud edaralarynyň ençemesine eden ýüzlenmeleri netije bermän soň özüniň hem çağalarynyň gorulmagyny sorap ombudsmen Ýazdursun Gurban Nadarowa ýüz tutdy. Jurnalistiň sözlerine görä ombudsmen öz jogabynda prokuraturynyň içeri işler ministrliginiň we beýleki döwlet edaralarynyň jogaplarynyň nuskasyny berip ozalky kararlaryň haklydygyny tasdiklapdyr. Türkmenistan ýyllyk halkara hatawatlarynda adam hukuklaryny dünýä derejesinde iň gödek depeleýän ýurtlaryň hatarynda agdalýar. Türkmenistanyň ýurdun taryhynda ilkinjidek ombudsmen wezipesini döretmek hakynda 2016-njy ýylda elan eden karary we kabul eden kanuny halkara derejesinde makullanypdy. Ombudsmeniň wezipesi onuň garaşsyzlygyny we wezipe borçlaryny berja edende hiç bir döwlet edarasyna hem resmiýlere hatawat bermezligini göz öňünde tutýar. Ýa-ni ýakynda Birleşen Ştatlar Türkmen hökümetini Türkmenistanda adam hukuklary we ixtiyarly wekili öz wezipesini berja etmek üçin zerur goldawy we garaşsyzlygyny üpçün etmäge çağırdy. Käbir garaşsyz neşirlerde Türkmen ombudsmeniniň hatawaty plagiat diýilip adlandyryldy. Dokumentiň uly bölegi hakyky plagiat göçürme. Başgaça aýdylanda adam hukuklary we ixtiyarly wekil başga biriniň işinden tutuş bölekleri göçürip alypdyr we öz işi ýaly edip görkezipdir diýip Türkmenistanyň alternativ täzelikleri adly neşir belliýär. We Türkmenistanyň adam hukuklary we wekiliniň hatawatyny Kazakystan Respublikasynda adam hukuklary we wekiliniň işi adly magistrlik diplom işiň mazmuny bilen deňeşdirýär.